Türkmenabad şäheriniň we onuň töwereginiň infrastrukturasy özgerýär soňky aýlarda bu ýerde täze magistral ýollar gurulýar, transport ýethalary işe girdildi. Munyň bilen bir wagtda öňki ýethalar söküldi. Adatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri Köne aeroportyň sökülmegi bilen bagly käbir galyplyklaryň ýüze çykarlandygyny, binanyň gurulşyk materiallarynyň söwdasy sebäpli birnäçe adamyň tutsak edilendigini habar berýärler. Köne aeroport Türkmenabadyň ýakynda işe girdilen täze awtobus stansiýasynyň yerleşýän ýerindedi. Täze Desha sentýabrda garaşsyzlygyň 31 ýyllygynyň öňü tirasynda açylypdy. Adatlyk radiosynyň Türkmenabaddaky habarçysy Köne aeroport ýykylanda onuň gurulşyk materiallarynyň satylmagy boýunça derňew geçirilýändigini, adamdan 3 adamyň tutsak edilendigini 25 oktýabrda habar berdi. Prokuratura häzir barlyk işini geçirýär we 3 san raýat gaýetiň hökmüne garaşýar. Bir avtomobil kurulup başlanmadan ön, bir Köne aeroportu yıkmak için halaşlı bir telekeçi 200 000 manada sol aeroportun binasını satın alıp yıkıp gerekli kuruluşu kayıtlarını söküp almak barada alalaşıptır. Dip habarçymyz aýtdy. Ýagdaýdan habarly yerli çeşmeleriň söýlerine görä şäher häkimliginiň balansynda bolan bu Köne aeroportyň binasy 3 aýyň içinde doly sökülipdir. Binany 3 aýyň içinde öz işgärleri bilen doly söküp alan telekiçiniň 200 000 manady kime bereni anyk däl. Emma onuň üstü bilen Aşgabat ministrlikde howandarlygy bolan bir adamyň muny satyn alandygy barada maglumat bar. Dip anonim urleşen çeşmeýär habarçymyz Köne aeroportyň binasyny ýykyp türli gurulşyk materiallarynyň yerli hyrydarlara giňden satylandygyny we hatda özüniň de şondan käbirdatlary satyn alandygyny görüň berdi. Satylan gurulşyk materiallarynyň arasynda plastik aýnalar, demir şiferler, beton plitalar, kerpiç, hatda aeroportyň uçar durýan uly meýdanlarynyň betonlary döwülüp satylypdyr. Lewapdaky habarçymyz şeýle görüň berýär. Aeroportun yıkılan binasından dören kuruluşuk materyallarından devlete ucuyupsuz pul gelip agdalan telekeçi ençemezse köp pulu öz hasabına geçiripdir. Bir aeroportun binasını yıkmağa kimin ruhsat verenligini anyklamak için köp ýolbaşyny häzir derňewe çekdiler we jenaýat işlerini gozgadylar. Adatlyk radiosynyň bu derňew barada Türkmenabadyň häkimliginden we kanun goraýjy resmiýetlerinden resmi taýdan maglumat almak tynançygy netije bermedi. Türkmenabadyň ýykylan Köne aeroportynyň giňişliginde häzir täze awtobus stansiýasy yerleşýär. Sentýabrda açylan bu detha Aşgabat Türkmenabad awtolog ýoluna degişli infrastruktura gerýär. Onuň gurulşy üçin 2019-njy ýylda büdjetden 2,13 milliard Amerikan dollary möçberinde pul bölünip berilipdi. Türkmen hökümeti ýurduň ulak transport infrastrukturasyny döwrebap özgertme arkaly ilad üçin ulak hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmagy maksat edinýänligini aýdýar. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatyndäki habarçylary täze awtobus stansiýasy işe girdilip Türkmenabaddan etraplara we Ahal vilayatynyň Änöw şäherine çenli awtobuslaryň gatnaýanlygyny habar berýär. Emma ol awtowagzalyň şäheriň çetinde yerleşmeginiň yerli ilad üçin ençeme oňaýsızlyklary döredýänligini belliýär. Avtomobildin guruluşy başlanmanka Türkmenabadlylaryň köpüsi guruluşyň alınıp barıljak ýerini işidip haýran galypdy. Sebäbi Türkmenabad şäherinde boş ýatan ýer köp. Sonda da ol has çet ýerde guruldy. Aeroportyň gowy binasy bardy. Ol ýykylman başga bir edara berilse, ol taýyn bir detga bolardy. Dip Türkmenabadly çeşmeýär. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 31 ýyllygyny gabatlap gurulan Türkmenabadyň täze awtobus stansiýasynyň 2 gatly binasynda ýolagçylara ýokary derejede hyzmat etmek üçin ähli şertleriň döredilenligini döwlet media serişdeleri habar berdi.